Türkmenistan'ın Maýy Goýun forumuna ýurdumyň ykdysadyetine, ýokary tehnologiýalary we innovasiýalary çekmek boýunça halkara maslahatyna we gurdaş tergileri atnaşylar bir ýerde gurulan plenar mejlise atnaşdylar. Türkmenistan ykdysady ösüşi we Maýy Goýun kuwaty atly plenar mejlisine çykyş edenler bu gur boýunça öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek meseleleri boýunça pikir açdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň ýerine ýetirji sekretary, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornmasary Malçayan saňlygym arkaly çykyş edip, häzirki döwürde durmuş ykdysady ösüş üçin gönükdirilýän Maýy Goýun ferişdeleriniň parahatçylygyň we awadançylykly geljegiň kepildigini belläp, kuwatly ykdysadyety bolan Türkmenistanyna geçirilýän giň meşgul forumda çykyş etmäge döredilen mümkinçilik üçin hormat prezidentimide we gahrman arkadamyda hoşallyk bildirdi. Bellenşäli her bir ýurdun ykdysady taýdan durnukly ösüşi, parahatçylygy, howpsuzlygy we sağlaşyk ösüşi pogtalandyrmagyň möhüm şertdigini köp ýyllaryň tejribesi suwd etdi. Türkmenistanyň hemme tarapdan sağlaşyk ösüşiň öpjün edilmegine, tutuş sebäbi ähmiýetli taslamalaryň amala aşylmagyna, ulugdaklanma bildirmegi we ykdysady ösüşine Maýy Goýun ferişdeleriniň çekilmegi ýurdun ykdysady taýdan kuwatlanmagyna goşýaly durnukly ösüş maksatlaryna ýetilmegine de aýratyn ähmiýetliler. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişelik utgaşdyrjysy Şlapaçenka gödel paýtaht Aşgabatda geçirilýän Maýy Goýun forumynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpjün edilen üçin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirdi. Şeýle-de ol mejlisiň öňü siratyna halkara forum atnaşylary Türkmenistanyň prezidentiniň gutluk sözüniň uly ruhanyetlik duýgusyny döredýändigini we forumyň içine ak pata hökmüne kabul edilendigini noktada. Bellenşäli durnukly ösüşe Maýy Goýun ferişdeleriniň gönükdirilmegi, bagtyar durmuşyň berkidilmegi uğruna edilýän tagalladyr. Şunda Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň ähmiýetliligini bellemek gerek. Birleşen Milletler Guramasy garaşsyz hemişeli beýtarap Türkmenistanyň strategik gatnaşyklary ösünme uğruna edýän tagallalaryny ýokary baha berýär. Munyň öňünde Türkmenistanyň hökümetiniň Birleşen Milletler Guramasy bilen durnukly ösüş ulgamyna ýola goýan gatnaşyklarynyň netijelik häzete eýe bolanyny görkezýär. Plenar mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyet ministri bu forumyň ýurdumynyň garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk senetiniň öňü siratyna geçirilmegine çuňur mani bardygyny bellidi. Ýurdumyz garaşsyzlyk ýyllar içinde giň gelimli ulug we logistika düzümlerini döretdi. Halkamyz üçin ýokary derejeli amatlykları öpjün edildi. Türkmenistanyň senat podagy öňümçilik kuwatlyklary hasa ýokarlandy. Bellenşäli milli ykdysadyetimiz durnukly ösüş ýoluna düşdi. Germany ykdysadyetiniň günnäger komissiyasiniň ýerine ýetirji direktory Harms garaşsyz hemişeli beýtarap Türkmenistanyň paýtagtyna bolup, halkary ähmiýetli çäre gatnaşmagyň özü üçin benet mertebedigini noktady. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ähli uğurlary boýunça sağlaşyk ösüş ýoluna düşeni öňe bellemek gerek. Munyň öňünde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň öňe süren başlangyçlarynyň Türkmenistanyň prezidentiniň oýlanşykly siýasaty netijesinde üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyn beýanydyr diýip Harms belledi. Türkmenistan ýokary durmuş ykdysady ösüşi, dünýä ýurtlary bilen işen gatnaşyklary, sewda dolanşygyny ýokarlandyrmak arkaly ähli umumy ösüşde möhüm orna münasip bolýar. Şunda Türkmenistanyň amala aşyrýan Maýy Goýun siýasatynyň nusgalyk häzede eýedigini bellemek ýakamly. Bu gur ýurdun sağlaşyk ösüşini öpjün etmek bilen bir hatarda sebitde parahatçylygyň, howpsuzlygyň we durnukly ösüşiň berkidilmegini ähmiýetlidir diýip mihman belledi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady işmanlygynyň ýoly başly häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamydan başlana başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde Maýy Goýun işini alyp barmak üçin ähli zerur şertlaryň döredilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini belledi. Bu bolsa daşary ýurt Maýy Goýunlarynyň ygtybaly gorugyny kepillendirýär. Ýurdumyzda işleýän daşary kompaniýalarynyň hatarına çalyk holding kompaniýalar toporuna möhüm ornuda işçiligini bellemek gerek. Halkara derejesine geçirilýän mejlisiň dowamyna çalyk holding kompaniýalar toporunyň dolandyjylar geňeşiniň başlygy Ähmet Çalyk çykyş edip, ata watany bolan Türkmenistana ýaýwananylan giň meşgul özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine münasip goşun goşmagy benet mertebe saýanyny belledi. Şeýle-de ol ata watanymyz Türkmenistanyň tebigy ferişdeleri ören baýdygyny oňmasa ýurdun Maýy Goýun işçilerini ýokarlandyrmak we Maýy Goýun siýasatyny üstünlikli amala aşyrmak üçin oňun mümkinçilikler döredýänligini belledi. Ýeri Maýy Goýun taslamalarynyň ýygy amala aşyrmagy ýurdun ykdysady taýdan kuwatlanmagyna, halkyň bagtyar durmuşynyň pugtulanmagyna oňun täsirini ýetirýär.
Türkmenistan'ın ýalňyş energetika podogyna köp ýyllaryň dowamyna hyzmatdaşlyk edýän Petronas kompaniýasynyň ösüş boýunça wise-prezidenti Hazli Şam bin Kasim özüniň çykyşynda halkara ähmetli forumyň ýokary goramaçylyk derejesiniň öpüşün edilenligi we oň şäherlerine özara tejribe almak, gatnaşyklary ýoralymak ornadyrdylan mümkinçiligi üçin hormat prezidentime we gahrman arkadamyda hoşallyk bildirdi. Beýlenşäli ähli ugurlary boýunça sağlaşyk ösüş ýoluna düşen hemde kuwwatly ykdysadyýety bolan Türkmenistana daşarýurt kompaniýalarynyň hemde maýadarlaryň netijeli iş alyp barmaklary ugruna ähli zerur şertleri bar. Bu bolsa işen gatnaşyklaryň ýygy-däli ösdürilmegine, bilelikdäki dastamalaryň ýokary derejede amala aşylmagyna ähmetliler. Mejlisiň dowamyna Ýaponiýanyň Nippon Export Investment Insurance agentliginiň başlygy we baş ýernetirji direktory Asio Kurado sanylgam arkaly çykyş edip Türkmenistanyň gözel paýtagtyna geçirilýän maksatda çykyş etmek üçin döredilen mümkinçiliklere hoşallyk bildirdi. Durnukly ösüş maksatlaryna ýetilmeginiň esasy wezipelerini biri bolan maýa goýum siýasaty härki döwürde tutuş dünýä ähmetli ugurlaryň birine urildi. Munyň özü ykdysady ösüş bilen bir katarda parahatçylygyň howpsuzlygyň we halkara hyzmatdaşlygyň berkedilmegine möhümdir. Ykdysady ösüşe gönükdirilýän maýa goýum serişdeleriniň ähli gün tertibiniň möhüm wezipeleriniň üstünlikli çözülmeginiň baş şertini emele getirýär diýip ol bellidi we mejlis gatnaşyklaryň hemmesine üstünlik arzu etdi. Russiya Federasiýasynyň ykdysady ösüş ministriniň ornmasary Volvoch özüniň çykyşyny giň we şöyle halkara forum atnaşmaga ýewerilen çakyryk üçin bildirýän hoşallygyny maksady. Härki döwürde ýurtlaryň arasyna eksport amallarynyň durmuşa geçilmegi, maýa goýum maksatnamasynyň amala asylmagy möhüm ugurlaryň hatyryna kesitlenir diýip mehman sözünde dowam etdi. Dünyada işe öwürlüğün durly ugurlar boýunça hyzmatdaşlygyň ösdürmegini bilen bir katarda maýa goýum strategiýasynyň işçiň häsiýeti eýe bolmagyna möhüm ähmet berilýär. Munyň özi durmuş ykdysady taýdan ösüş bilen bir katarda parahatçylygyň howpsuzlygyň we ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegine gönükdirilýän ähmetli maýa goýum serişdelerdir. Bu bolsa sağlaşyk ösüşiň öpüşün edilmegini şertlendirýär. Bütün dünýä bankynyň Merkezi Aziýa maksatnamasynyň ýolbaşçy we esasy ykdysadçysy David Steven Knight Türkmenistana geçirilýän halkara forum atnaşmaga ýewerilen çakylyk we türkmen topragyna bildirilen mehman söýüligi üçin hormat prezidentime we gahrman arkadamyda hoşallyk bildirip, şunuň ýaly halkara çäherleriň geçirilmeginiň ähli ösüş maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň kepilligini bellidi. Türkmenistany härki zaman halkara deňiz portunyň işe girilmegi, uly ýollarynyň, demir ýollarynyň durky täzelenmegi, howa menzilleriniň işiniň kämilleşdirmegi bu ýurtda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine bolsa ýaly Türkmenistanyň halkara derejeli ulug üsfaşyr geçerligi sökmünäki derejesini pohtalanýar. Şunda maýa goýum maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçilmegi bu urda anyp balyan işleriň derejesini hata belinde götürýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüşi goşdurmak boýunça edarasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça seýitlen direktory Gwi Yop Son sany ulgam arkaly çykyş edip halkara forumynyň sağlaşyk ösüş ýoluna düşen Türkmenistany geçirmeginiň ähmetine ünsçekdi. Beýlenşäli Türkmenistana daşarýurt maýadarlarynyň netijeli işlemekleri üçin ygtybaly hukuk binýadary edildi. Bu bolsa Türkmenistanyň amala aşyrylýan maýa goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilmegine gatnaşmaga gyzyklanma bildirýän kompaniýalarynyň işe ürdüdümleriň sanynyň artmagy şertlenirýär. Härki döwürde Türkmenistan ähli ösüşiň şäherlerine möhüm orny eýelýär. Bu bolsa sebitary hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilmegine we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýygy-däli ösdürilmegine ähmetliler. Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa we Ýuwaş ummany boýunça ykdysady we durmuş komissiýasynyň ýerine ýetirji sekretarinyň ornmasary Hirohito Todo mejlisde sanly arkaly çykyş edip, soňky ýyllarda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy oň düzümlerle netijeli hyzmatdaşlyk edýänini nykdady. Şeýle-de ol ýokary guramaçylyk derejesine geçirilýän maýa goýum forumynyň ykdysady we durmuş taýdan sağlaşyk ösüşiň esasyny düzýänini bellidi. Ähli maýa goýum maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçilmegi, ýurdun eksport kuwwatyny artdyrmagy, ulug üsfaşyr geçerlilikleriniň mümkinçiliklerini ýokarlandyrmagy we degişli ugurlar boýunça özara tejribe alşmagyna giň ýol açýar. Munyň özi härki döwrüň möhüm ugurlarynyň hatyryna kesitlendi. Sanylgam arkaly çykyşdan mehman forum işine üstünlik arzu etdi.